Bağıt, bu ağıtın kadırını bilmektedir bağlam. Hallon çaktan soňky demeçen günleri arkaňda daşa vermeli. Asal muň hedilsiz güni ýok eken muny hediledi. Hormatly arkadaşymyň Halipa şähertlik görelgilerine esaslanyp, men bu işim Türkmen Tungutyny öçmejek möhürni goýan Juma Ýazmuradowyň ýagty ýadygaryny başladym. Onuň bilen ilkinji gezek bir mawy ekrany görünmek nesibämiň çuwelligidir. Şeýleken bu gysga filmimiz Halipanyň dörejilikde eden
iň soňky işidir. Ägirtler ölmeýärler. Olar birinji ömrü ýagty dünýäde, ikinji ömrü bolsa, mehriban yüreklerde ýaşaýarlar. Ýagşy Mämmet Goşunov.